On altynjy jelese Mulhitliň jawabyýetinden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Allah Teala oturşymyzy kabul etsin. Zahiri ahyret aýlandyrsyn. Towfik bersin Allah tebarek we taala şu dünýeden imanly çykmaklyga. Umyt ki Allah Teala jennetde-de şu forum bileje oturyp-da gürrüň etmeklik. Bu tadan bir ýatlar şonda şeýle şeýle şeýdip zähmet çekdik diýip hi. Inşallah Taala. Muratly näme niýetli guş Käbä ýetmiş diýipdir. Bir gijeki gürrüňimiz şol doktor Sahaý Mulhidiň Kuranyň hakynda aýdan öz tefekkürine görä, pikirine görä oklan şübheleri. Osam ştada bir näsdene aýy Kurany piş edipdir. Sure-i Kyýamatyň ahyrky aýatlary. Şübhäni warid edipdir. Allah tebarek we taalanyň Kuranda alaka diýip bir ynsanyň enesiniň göwresiniň içinde bolýan ýagdaýy bar. Gara gan diýilýär oňa. Alakany näçe mana edipdirler? Alaka diýip zaluwa-da diýerler diýýär. Zaluw bar-a, şu dawa-derman etýär. Berkelerde zatlarda tapylýar. Alaka diýip hune bessä-de diýerler. Onsoň ýene bir äjip bir zat şi, kişi aýatyň awwaly bilen ahyryny öz kitabynda hesp edipdir. Istidlal edilen ýer bir ýer. Ýagny bir bölek-bölek getirme däl Kurandan. Kuranyň bir ýerinden istidlal edipdir. Şoň awwalky aýat bilen soňky aýatyny başdan soňundan aýrypdyr. Näme diýip aýrypdyr? Çünki şu mulhitleň ulaka muşkili şoň üstüne. We çünki şu taýda muşkiller bolansoň bir mowzuk başlady. Beter möhüm mesele. Şu möhüm mowzukda meselede muşkiller bolansoň bir mesele. O tarapdan-da Kuran şu meseläni beter dagyk açyklansoň şu meseläni agzaman goýapdyrlar öz kitaplarynda. O-da näme? Ölenden soň direlmeklik. Şu zendegi ki bize şu dünýede berlipdir, ýaşap ýäs. Öz elimizdäki zat däl, kalbymyz urup dur, peşew dehret gan saýlanyp dur, ajygyp durus, doýup durus, ganyp durus, suwsap durus, uklaýas, turýas. Şular biziň ygtyýarymyzdaky zat däl. Ýani sen şu wagt uklajakka diýip sen zendegi edip başarmaýaň. Sen hetmi bir gün ýykýaň. Şaýat sen 24 sagat gezdiň. Iýjekkä diýip başarmaýas. O gaýry-ygtyýar biz ajygýas özümiz. Ýöne çünki şulaň ulakan muşkili kyýamata ynanmaýarlar. We o tarapdan-da Allah tebarek we taala Kuranda şeýle bir deliller peş edipdir, ölmekligiň, öleňden soňra direlmekligiň bir aňsatjaklygy, beter ýeňilligi, Şoňa ynanmaklyk beter aňsatlygyny şeýle bir deliller peş edipdir, mulhitler, bidinler, kyýamata ynanmaýanlar, Kurana ynanmaýan kafirler, çünki Kuran ştatyny beter owadan açyklapdyr, şony küllen suw tökürme put goýaly, aslynda şoň üstünde gürrüň etmeýärler. Çünki şu delailler eger peş edilse, akly kamyl adama dursun. Ýarty akylly adam-da şony kabul etýär, hakykat şu diýip durýar. Indi şu Kuranyň awalky terjimesini aýdaýyn sada. Aýatyň başyny kem gat edipdir, ahyryny gat edipdir. Aýahsebul insanu an yutraka suda Aýatyň başy. Alam yaku nutfatan min maniyyi yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wal-unsa. Şu takgençe aýtdyr. Yzynda netije girisi bar. Kyýamatyň hakynda Allah Tagalaň. Ynsandan soragy bar. Şony hasp edipdir. Eleýse zalike biqadirin ala en yuhyi'l mewta. Awwal-ahyrky kyýamatyň gürrüňi şony hasp edip, arada bir şübhäni oklapdyr. Terjime edeýin Kurany. Çünki mulhitleň muşkili şoň üstüne. Aýahsebul insanu aýa ynsan gümän etýärmi? Aý ýutreke suda öz halyna goýularmyka diýip, öldüň gitdiň gitdiň öwrüläp direlme ýok ýok diýip gümän etýäňmi? O dünýä gelip gidip gelenmami diýip aýtýaňmy sen diýýär. Hom Allah Taala şo kyýamata ynandyrjak bolup ynsana ýüzlenipdir. Alam yeku nutfe meger bir damja suw dälmi diýýär. Nämeden? Min meni, şo şehwet suwdan. Näme heýsiýet bar? Ýumna, oklandan diýýär. Enäň göwresiniň içinde. Summa kana alaka, soňam garagan bolupdyr. Fehalaka fesewwa, Allah şo taýda bizi ýaradypdyr. El, aýak, göz, gulakdan barabar edipdir. Fejeale minhu'z-zewjeýni'z-zekere wel-unsa, şondan erkek etdi, zenan etdi. Allah Tagala şuny aýdyp, ynsanyň şi enesiniň göwresiniň içindäki ýagdaýy-da şula. Şu wagtda şol iş bolupdy, müňlerçe eneleriň göwleriniň içinde. Göwreleriniň içinde. Indi Alla men sorajak şoňa jogap beriň diýýär. Eleýse zalike aýa şol zaty mukaddes biqadirin ala en yuhyel mewta aýa şol zaty mukaddes kadyr dälmi ölüleri direltmeklige. Küçükdirinden küçükdirin zada Allah Taala ynsanyň öwrüläp direlmekligine delil okypdyr. Ol okandan ol okan zatlara delil edipdir. Ewelem yerellezine keferu aýa kafirler görmeýärmi? Ennallahellezî halakas-semâwâti vel-ard bişek ol Allahy ki şu asmanlary ýaradypdyr, ýeri ýaradypdyr. Ve lem ya'ye bi halkihinne şu asmanlary ýeri ýaratmaklygyna ýadamapdyr. Bi kadirin alâ en yuhyel mewtâ aýa şol Allah kadyr dälmi ölüleri diriltmeklige diýip. Ulakandan ulakanda-da asman ýere-de mysal urupdyr, ynsanyň öwläp direljekligine. We kiçikden kiçik zada-da nutfe bir zerre daşy bir zerre, şoňa-da Alla mysal urupdyr, ynsanyň öwläp direljekligine. We aýagyň aşagyndaky otlary-da mysal urupdyr. Näle kim orak orlar, symyşy şodur şuny äpberip gaýdarynda. We min aýatihi Allanyň nyşanylaryndan bir nyşany öwrüläp direlmekligiň hakynda. Hak kyýamatyň hakynda. O näme? Enneke teral arda haşi'a, sen ýeri görýärsiň çelim-çäş bolup ýatyr diýýär. Ine orak orlar, tymyş galar, ondan soň penşe gurarlar, o tozanlap ýatandyr. Bir aý ýagyn ýagmaýar, iki aý ýagyn ýagmaýar, üç aý ýagyn ýagmaýar. Fe iza enzelna aleýhel ma, her wagty ki biz Alla depeden ýagyn inderemizde, ihtezzet we rabat, gymyldaýar we oňa çişýär diýýär. Näme bolup gelýär şu atakdaky dänele çykyp gelýär, gögerip çünç çalýar, çünç çalýar, çykyp gelýärler. Netije girýär Allah Taala. Inne zalike le muhyil mauta. Bişek şol zaty ki şirişer edip du ölüp ýatan ýerde direltýär. Le muhyil mauta. Gat'an şu ölülerde direltjek diýipdir. Innehu ala kulli şeyin kadir. Bişek şol Allah ki biziň Rabbimiz her bir zada kadyr şu Hudaý Taala. Çünki şitada Hudaý tebarek we teala Kuranda şeýle bir delaýyly wazyh beýan edipdir. Kyýamatyň haklygynda mulhit gelipdir, Kuranyň awwalky aýatyny şu mesele hakynda hezf edipdir. Ahyrky aýatky netije gelýär, muny hezf edipdir, orta bir şübhäni oklapdyr. Sen eger aýtjak bolsaň kamyl aýt. Şundan gorkýarlar ki, mabada şo kyýamata iman getiremezler. Näme diýip şu meselä kän agram berýärler şular? Kyýamata sen agzamaýarlar. Şu başdaky şöbheleň üsti bilen gelip ynsanlary dinden, diýanatdan, yslamdan, Kurandan saçak goýarlar. Şon sadaja bir gürrüň, wagty bir adam kyýamat ýok diýip aýtýar. Welew ki Hudaý bar diýip-de aýtsa, şol adam şu dünýe dünýede bihedef ýaşaýar. Bimaksat ýaşaýar. Otam olaň porum-porum bejerýän jurwallary Porum-porum pereňki garplary we şolaň üstünden istemal ynsan istemal etmekligi şulara asan bolýar. Bärdegiýe fikri tapylýar. Kyýamat-a ýok. Şeý diýip dur-da. Kyýamat-a ýok diýip dur. Öwrüläp direlmek-de ýok diýip dur. Oňam şu taýdan näme etýär? Şolaň ferhengini kabul etmeklik şo ynsana asan bolýar. Şo taýdan şoňa kän agram berýärler. Ki kyýamata bir wagtda bir adamda iman getirämasyn. Ýa ýaňky Hafiz sahib ýaňy namaz okyda, şu Kuranyň öz başynda kyýamatyň hakynda Allah Taala şu Kuranyň hakynda alsa bir däne lefz getiripdir Kuranda. Zalikel kitabu la raybe fi. Şu Kuran bir kelam eken, la raybe fi. Şunda şek ýok diýýär. Kuranda lefzi şek de gelipdir, lefzi raýb de gelipdir. Efillahi şekkun, aýa şu Allahyň zatynda şek barmy diýýär. Allahnyň tawhidinde şek barmy? Allah iki asmanlary ýeri ýaratdy, sen şoňa şek etjekmi sen diýýär. Emma bir wagt Allah tebarek we taala Kuranda zalikel kitabu la şekke fih diýmändir Kuranyň hakynda. Şu bir kitaby ki şunda şek ýok diýmändir. Raýb diýdigi küçükdirin şeke diýdi. Ýagny şu Kuran bir pak kelam eken, şunuň haklygynda, hakganiýetinde küçükdirin şek ýok diýipdir. Allah Teala şol lefzi öwrüläp dirilmekligiň hakynda-da getiripdir şuny. Ýa eýýuhan-nas, eý ynsanlar, jynlar gabatdan gulak asyň diýýär. In kuntum fi raýbin minel ba'th. Raýb getirdi Allah Teala. In kuntum fi raýbin minel ba'th. Eger siziň küçükdirin şekiňiz bolsa, näme hakynda? Öwrüläp dirilmekligiň hakynda. Ýamaçlardan zendegi bar, gumuň aşagynda ta kyýamat çenli. Öwürläp hemişeki ýaşaýyş bar o dünýede. Allata oýlansyň diýýär. Nämä oýlanyşmaly? Öz hylgatyňa oýlan. Sen nirden geldiň? Näce eneň göwresinde dörediň? Gara gan bolduň, bir bölek et bolduň, bir bölek süňk bolduň, süňküň üstüne et geýdirdiler. Şu forum Allah bizi merhele-merhele ýaratdyk. Nämeden çynym Hudaý bolýanda bolýar ki, ne ynsan bir odan ýaratmakdyr Hudaý Taala. Liyubeyyine lekum. Size düşündirmeden çynym diýär Hudaý Taala. Nämäni? Kä ynsan sen fikret, sen bir wagt hiç zatdyň. Ýamaşada ne hisap boljak? Şol zady ikiden hiç zatdan bar edip, ýamaşadan guma salyp diýemsen sen gum etjek, şol Alla ýamaşany öwürläp direlmekligine set-derset kadyrdyr diýýär Allah tebarek we teala. Onda mulhidde çünki ştada ulakan müşkiller bar. Şondan mana kyn şu aýat-haý Kuranyny, hatda şu öz kitaplarynda-da ki şu Kuranyň aleyhine ýazypdyrlar, şony getirmeýär. Çünki näme diýip, şu delailler beter wazih ýani. Şu öwürläp direlmeklige ynanmaklyk ölmeklige bir delil bar. O-da näme? Ölýä-de adamlar görüpdir ölýä. Hemme kişi ýagyn edipdir ölmek hak diýip. Emma öwürläp direlmeklige milliarta, milliarta, milliarta delil bar. Fakat gözüňi açyp gözlemek gerek, oturyp oýlanyşyp akyl bilen oýlanmak gerek. Hemme zat gygyryp dur öwürläp direljekligiňe. Tawyň aşagyndan ýumurtgalar çygyryşyp durlar şolar. Adamlar sizi direljek kişi, bizi direltýän Hudaý sizi direltjek diýip. Baraýly öz gürrüňimiz, asly gürrüňimiz indi. Şu aýat şipormyş. Ýani şu aýatyň başyny soňuny kemipdir. Hop, geleýli şuň öz oklan şübhesi näme? Şübhesini şu taýda ýaňky aýaty Kurany okyp, ondan soňra bir däne hadys getirýär Pygamber Hudaý aleyhisselamdan ki, ynsan şonuň nutfasy Şo bir damja suw enäň göwresine gaçanda diýýär, 40 gijeden soňra bir perişde şoňa tarap iberilýär. On perişde mi porsat, Eý Huda, mert başet ýa zen? Erkek bolsunmy ýa heleý bolsun diýip aýdypdyr diýýär. Perişde. Sebäp Huda ora mert ýa zen garar mi diýip. Şu takyl inçe şu ýakyn aýdan kebi, soram netije girişi, In aýat mi guýan ki ner we madde budeni jenin, pes ez merheleýi alake muayyen mi şebet ki galati fahiş es. Şu ulakan bir galat diýip aýtýar, Kuran şuny iştiba edipdir diýip aýtýar. Otam biziň ulamalarymyz şuňa jogap beripdirler. Awwala şi hode terjüme Kuranda şu jenaby doktor Saha ýalňyşygdy. Jenap doktor Saha şeýle kitap Fejaale minhu zawjeýni zekere we biz aýlandyrdy şony şo bir damja suwdan erkek aýlandyrdy zenan aýlandyrdy diýýäni Fejaale öz kitabynda getiripdir we az u do zawje merdu zen aferid halaka diýen mana edipdir. Ýaratdy diýip jaalany aýlandyrdy şo bir damja suwdan erkek zenan diýipdir Allah Taala. Şony gelipdine halaka mana alyp adam iki öz adyna doktor goýupdyr. Heniz terjime Kuranda ýalňyşypdy. Om ulamalar şuňsuny gürrüň edipdirler. Keşi Allah tebarek we taalaň ştada şondan erkek etdik, zenan etdik diýip aýtýar şu bir damja suwdan şu haçan bolýar? Öňçe bir damja suw bolupdyr. Damja suwdan gara gan bolupdyr. Ştada gelşi gara gandan soňra ynsanyň erkek heleýligi belli bolýar diýýär. Enesiniň göwresiniň içinde. Ulamalar şoňa jogap beripdirler ki bir äjip bir geň galmaly zat diýýär. Ynsanyň erkek boljagy ýa zenan boljagy şu göwrä wagty ki Sperma zene mert baryp jaýlaşandan soňra çalymjak belli bolýar diýýär. Adamlaryň gözüne belli däl diýýär. O hem şu tada Allah Teala şony karar beripdi şu erkek heleýlik halatynda näme bolsa bolamaly heniz. Alakadan soňra näme bolsa belamaly. We ajip bir zat diýýär, hemme heýwanlaryň nutfeleri şu bir merhelä barýança hemmesi bir form diýýär. Heýwanyňky-da şeýle, itiňki-de şeýle, sygryňky-da şeýle, hemmeniňki şeýle diýýär. Bir halat bar diýýär, şonda şu şekil görünýär. Ondan soňra alakadan soňram Şol belli bolýar diýşiň erkekligi ýa zenanlygy. Ýogam jensiýeti ki ba arada bemehli ki şol bemeh şol bir wagty ki şoňa jaýlaşandan soňra çalamjak belli edilýär diýýär. Emma ondan soňra näme diýýär? Şol alaka bolandan soňra şu halatda ynsanyň erkek ýa zenanlygy hakga ýüze çykyp şoň birden bir bolup aýlanýar. Bu bir gürrüň ki elmi gürrüň. Ikilenji gürrüň terjime hadysda ýalňyşypdyr. Ine rekem şda hadys gelýär, Sahih Muslimiň hadysy şi. Iza marra bin nutfe, her wagt ki şo nutfeden tintani we erbaune leýle, 42 gije geçse diýipdir. Wagty ene göwresine şu damja gaçypdyr. 42 gijeden soňra ba'asallahu ileyha meleken. Allah bir perişdäni iberýär diýýär şoňa. Fesawwaraha şoňa surat berýär. We halaka sem'aha we basaraha şoňa gulagyny Gözüni, we jildeha hamyny, we lahmaha etini, we izamaha süňküni, hemme zadyny düzeltýärler diýýär. Summa kale, Ýa Rabbi, ýaňy perişde soraýar diýýär, Ezekerun ew unse? Talyşy terjime edipdir. Eý Huda, mert başat ýa zen, erkek bolsunmy ýa heleý bolsun diýip soraýar diýýär-de. Halyki hadis näme diýip Ezeker onda ýa Allah erkekmi ýa heleými diýip soraýar. Fark etýärse. Erkek bolsunmy ýa heleý bolsunmy diýip tam mana edipdir. Perişde sorapdy, Ezeker onda ýa erkekmi ýa heleými diýe. Perişde öz ylmynyň ýoklugyndan habar beripdir. Perişde öz ylmynyň ýoklugyny hem Allahdan sorapdy, ýagny erkekmi ýa heleými şu diýe. Bu terjime edipdir näme? Ýa Allah erkek bolsunmy ýa heleý bolsunmy diýe. Şoň arasynda parh bar dämi? Adam iki öz adyna doktor goýupdyr, heniz terjimeýi Kur'an ahadysda ýalňyşyp, gelip näme etdi? Kur'anyň hakynda aleyhine kitap ýazjak boldy. Öten agşam-da aýtdym-a näme? Şu ol bir dükderlerden bolmaly, şu näme? Şu dükderçiligini pul bilen alan bolmaly. Ýogsam Kur'anyň terjimesini Her kim ganymat molla bilýär Kuranyň terjimesini. Ganymat molla bilýär. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.